Başlamazda gün başladı. Reklamı diýerliňizde, şonu reklamı diýmän, abzor diýin. Sebäbi reklamy ol isteýän kadaklar, zatlar reklam edýär we maşinalaryny isteýän kadaka satýan maşinalaryny reklam edip satýanlar diýip TikTok'da da goýýarlar, başga ýerlere goýýarlar. Bilmiyorum, men göňümde TikTok'dan çykýar. Şo reklamy bilen abzoruň gatul tapady bolýar. Reklamy ýanky etýän fen, gowzat etýän düşünýärmi? Hemem lüboy bir zady pul etsen ana şu reklama. Men edýänim abzorum mood, ýani özüm barýan mood edýän, pul alamak ýöne uslowam. Men öz pikirimi açjak. Elbetde olsa zadyň elbet diýjek, bu däl diýjek kaby. Şu uslowa bilen edilýär abzor. Şoň üçin men ak ýol bilen işleşmäni öwren. Jyturlaryna ma termet arkerlerde. Ulanyan kıstaç. Gowdat. Karoçi ilk edek we ak ýollaky oglanlar bilen tanışamda Mercedes, BMW abzor etdim. Ýadyňyzda CCI bardy, Banan bardy. Şonu men öz uslowam Mercedes gördüm, Instagram'dan öňümden çykdy, ýazdym, gowma şunu abzor etjek. Bolly diýdi, şungal töre uzatmam diýdim, men aýtdym, "Tisat bermeler ýöne bar uslowam, men öz pikirimi açan maşin. Halamasam halamam diýjekdim. Bolly mesele ýok, ana maşin senki diýdi. Bardym, sorup gördüm, onuň berme zatam, şoňaly gurrun çykdy. Men aýtdym, "Zapçaşlaňa" diýdim, "Skidka da" diýdim. Bolly mesele ýok diýdi, sen meň zadymy agzak geç. Agdalaňyza menim hemmesine skid geçer. Iň soňky bakan sorasyny diýdi, men bakan aýdarna diýdi. Şondan soň men dayanjyň patpişigi, şo dayanjyň videosunu görüp geldim diýsen, ýene 20% skid geçecek diýdi. Şey dip ak ýol bilen tanışypdyk. Jytawurlar. Jytawurlar men rel öz pikirimi aýtdym. Men Jytawurda baramda uje men aýtdym, men barýan diýip, şonu uje bilip otur, men gün öz pikirimi aýdýan. Men pulum soramak deregine zatym soramak. Ana şu reklamy bilen abzorum tapawdy. Lüboy kim bolaýsynma tapawdy ýok. Maşyna abzor etdirjek bolsa, äger siz şu wagt ýaňyzda Haval gelipdir, Türkmenistana Li gelipdir, olaram abzor eder. Xitay maşinlarynyň ýöne ýene şol men öz pikirimi aýtmasam bolany häzir jaň edip dos pul berjek. Şonu gowja edip reklam et, alar ýalet diýse, men edip bilemok şonu. Abzor et berdiýse mesele ýok, edýäs. Düşünüňizmi? Opşam şoňalykdyr ki, hiç kuplyny abzor ýok. Jyturlaram, men iň gowrarym taýki onu aýratyn gidip abzor etjek sebäbi. Vinodorожник crossover. Men ara crossover näelken halamok crossover. Wapşa halamok diýsem bolýar. Ýöne bir vinodorожник gowryan dağlarda sürmek üçin o taýkem bolmeni vinodorожник crossover ara düşünüňizmi şonu bir hil ders gibi we 4 bir hil dağda yumraýjak ýalykda göreli. Inni sorularyňyza jogap berip başlaýan ulanlar, "Waleyküm salam, waleyküm salam." Inni başladyk. $7,000 gowja ýüklü Corolla tap bolarmy? Hawa tap bolýar. 2010 tap bolar. Siýana proýektiň barda aýda, siýana proýekt barada. Kelle ol gat öňden bäri geldi ol. Gat men blogger karieram başlandy ol. Bir küçülüň zat gurrun däl, 5 ýylyň, 6 ýylyň gurrun. Men arzumda zat ol. Onu da siýana alınny, onuň kän pikirlerim etsemmi, etmesem. Sebäbi negatiwam boljagyny bildim de, ba negativ ýazanlar bar, eýle beýle. Onuň opşam düşünýär bir eýle beýle mesele bolarmy, bolmazmy, şonu ala dedildi de. Bor dawa edeli, näme bolsa şo bolsun görelip etdik, Hudaýa şükür, gülýäli. Gidip otur. Bugun bark gaýtdym, maşyna ertir moýkaýa gitjek. Ertir ýuwars için daşyny, onuň kraska goýmalar. Size hemme proses görkezler nerede video çekip, elbette shorts videolar, TikTok üçün, Instagram üçün videolar ve YouTube üçün ulurak videolar. Siýana barda aýtdym. Men orsa gözleýänim Siýananyň nesibem çekse aljak bolýar mesele ýok. O Siýanany biz satyp biler, primерно $6,500 eder. Men şu wagt özüme hasaplap oturna, men özüm oturan bakan ýapsa da bolýar. Çalaja üstüne peýda berseňiz bolýar. Men özüm oturjak bakan aýdan üstüne skare şu men $300-400 peýda görjek bolarym sebäbi innik proýekta taýinlamarlar. O proýekt özüni okupat etse de bolýar.
Doğru düşünün, mena internetde video koyan, internetde pul töleyen, Wi-Fi pul töleyen, gigabayt 20 gigabayttan men 6-7 ýerde galýan, o da уже 6-7 milyon bolýar. Anhat derle, onun maşynyň ýagy, benzini, bu maşyn, şo maşynyň zapçasy üçin bu maşyny gitmedik gerlem ýok. Onun o maşyny öz maşynymam sürüp, öz maşynymam ulanýan, hatça bu şoňa bir zat bolmasyn ýanlara düşünýänmi? Karoçy, ojak-bojak raschodlaryny ýapsa da bolýar. Ondan hiç pul gerek gel, pakkaşda pul gerek gel maňa rälne. Ýöne dalneşan bir sponsorlar bolsa, etjek zadym F10'y arzum şol, F10, F9'uny bir ýaryp çykarasym mele. Hemme riski öz boýnuma ýöne. Mesele sponsorlardan dige pul bolsa bolýar, hemme meselesini özüm zat edýän. Şo F9'na da öwrüňde dokument sat düzeltmeli bolýar, şonu sürüp bilmezligime mahmal ondan soň men onu. Rälne sebäbi dokumentda F10 öz bolsa F9'na Texas motorlardan bolmaýan, ondan sürüp bilmezligime mahmal, şoň üçin o risklerini öz boýnuma alýan. Ştraflar etseler, o da näme tölersin de başga geçecek bazı sürüp bolmaýar o maşyny ýöne öwrüňden soň. Jutur mu Highlander'my diýär. Jutur mu Highlander'my edil şu wagt men üçin Highlander alyrym sebäbi näme üçin aýdaýynmy? Men maşyn satjak. Şoň üçin edil özüm sürjek bolsam Jutur ta 2 alardym. Imni ta 2. Jutur X90'am del, X50'am del, X70'am del. Ta 2 sebäbi crossover bek maşyn maňa gummo çöle dağı etmek üçin gerek. Düşündiňizmi? Bol men crossover kan halam okun elbette Geländewagen bolsa, уже внедорожник olo gelik ya Range Rover olsa onunla gerek atak. Wa alaykum salam, wa alaykum salam. Ana ulanlar Xitay maşyny gowumdaýka. Xitay maşyny bar ha. Täzece maşyn ulanlar. Men bilýärmi çalaja çyrak görýän, men onu mydama da aýtýan çyrak görýän bir açyk zat bolsa da. Çyrak görýäniň sebäbi adam, lüboy adamym täze zatdan gorkýar. Toyota'da başta gelenne palbon biz çekinenler. Juturda da edil şoň ýaly. Men görüşdirdim şo T2'ni men gyzyklandyran şo da korobkasy gazyal ýerlerde men barlak görür, gyzak görür korobkasy näme. Törer. Agam Garadut Avalon Dayko Abzor Brat BMW Betmarda diye. Oğlana yaman çalt geçe olun var. Okap geç bilemek. Wa alaykum salam, wa alaykum salam. Hemen de salam oğlana. Brat çık bir mınçık. Garadut Avalon satıldı diye. Bilemek haber yoktur. Garadut Avalon'un doğru mu aydın? Satılan olsa satılanır, satılmak olsa bilemek. Salam ağam. Neyim için son taksi Camry'lar Amerika'dan yol tutuşku yok. Ol yalan ol. Gönüňedir. Hiç zat yok. Amerikanka Halici hiç yol tutuşukdu. Tapawt eden ok. Lüboy usan alla barla daý dost. Yalan ol. Seret SE var zatda Camry'da. XL var, L var, XS var. Şolar biraz ütköýe. Seredin L iň ýumşagdyr. Camry'ň içinde L XL iň ýumşag şol ikisi. SE XS gaty gelýändir. Sebäbi bol sportiýny model, sportiýny maşyn gaty bolýar. Yol tutuşuluğu Elia'dan Google biler bir açık yönü. Zat. Taksi Camry'ın hem mesela Elia. Обычно prosto Elia Camry'ın ikisi yol tutuculuğu. Şol bir zat. Ol prosto. Taksi olun. Bu olsa prosto. Ol уже her kim bir reklam et satmak usul ol. Yalan ananayın. Onga zat yok. İkisi hem şol bir maşin. Yönü prosto probel. Hemen taksi olup gelen ne oğlum. Salamam nem için. Ağam Garadut'a. Bayram Allah. Hava bayram Allah dost. 2010 Highlander näçe alyp bolar şu wagt tamada diýär $12.000, $13.000 gowsun tap bolýar. 10 ýaşy da wa 14-de de ýöne men sa primerna bakan aýtdym. Salam alaykum gowmam. RX 300 näçe alyp bolar? RX 300'ler primerna $7.000'dan başlaýar, $10.000 çenli gidýär. $10.000'lık RX-am ba 8'ligem ba kably ýagdaýyna zatna görä. Atak ýöne iň pesinden $7.000. Indi kepden içine nesip bolsa tank hafta baran ok Türkmenistan'a tank hafta tanklara gelýän ýalňyşmasam gelli şol Platinum Highlander barda aýda 2019 Platinum Highlander ile Highlander'dan hiç tapawdy ýok diňe komplektasiýasy motor korobka şol burda diňe komplektasiýa içi zat owodon panorama ile Platinum iň aňyr başy komplektasiýa ile Toyota'da oňun bahasy primerna ile Highlander'dan $5.000 razniça oýnap bilýär XL bilen arasynda.
Onu komplektasyon üçün sen pul bermäne taýynmy? Şonu alsaň bole. Hatta men özüm goýan komplektasyon näçe gowy alasym gelen Lexus Ultralux. Goýan. Öň men madama diýädim ýazyňlar üçin olsa başlak videolarymda men komplektasyon üçün pul berjek gel $5000. Ýöne inni diýen berjek şonu. Debe uşa düşündüm näme berýärmi. Ol ýöne her hil adam olýar aýyo komplektasyon üçün berjek. Ýa-da olýar diýen var. Her kim öz kursy dar. Her kim öz pikirini. Iki pikirim dogry. Venza näl maşyn? Venza marda iň halanmayan maşyn olanlar. Toyota Venza. Şoň üçin bizde Venza aljak bolsaňyz arzany tap bilersiňiz. Marda iň halanmayan maşyn oşal. Ağam M5 F90 duş gelse abzorada M5 F90 bizde ýok olanlar. F90 bad prosta M5 ýok sebäbi M5 4'lükmi şoňa bir motorda gelýär. Limit 3'lükdir. To есть 3,5'dır limit. Limit 3,5. Oğulsa 4 ondan ol gelmeýär bize. Amcan Corolla hatchback diye. Corolla hatchback 2017 aljak bolýan ama absolut beräy. Corolla hatchback. Zatmy? Scion ilem şoňa Scion iledem. Şo dämi? Şo bolsa mesele etbelim. Daýko maşynyny drift edip gördüm. Lexus'u drift edip genanjyda ruşnoy çekip pırlak gördüm. Bir gedek. Awa. Ýöne maşynym oň üçin däller. Atak nälisene bir bat traktor ruşnoy menki bilen aýakda ruşnoy tut kamera 50 däl 50 bolsa udobny bolýar. Öň aktarýardym menem on mäşi. Ýöne bu 50 däl aýakda onuň basyp geçmeden taýip gitýän şoň üçin awa çaglyrak ýerde pırlak gördüm. Onu ruşnoy çekip taýdyr bolmurdum ýöne bir gedek hersinden atak. O zatlar meni edip bilýän. Mesele ýoksa Russiýada känet ýadım men o zatlar. Mesele drift'e met bilýän, zimeka edip bilýän. O 7-nji nawapşa dälret ýadyk. O zatlar meni edip bilýän opdum ba ýöne öz maşyn bu maşyn etmeýän sebäbi bir zat döwülse, korobka äzer şoňa korobka stuk berse $1000, motor stuk berse $1000 näme ýarak mağul. To ýaşyma seretmen indi o ýaşda däl o 18 ýaşda 20 ýaşda diýen zatlar men ol. Inni edemok men. Желательно sedip etmeň. Bizim samsyk bolup durdy. Prosta men döwrümde hiç kime ýakamdan tutup etmeň o ulanır onu etmelimin beýtmelip aýdan ýok. Bir äzer gowurup söýüp görýän blogeriňiz aýny men. Söýüp diýende bu prosta gowurup menem siz üçin важный. Düşünürän bolsa men döwrümde biri menem belki zat etmezdim. Menem näberine köpüňiň durmuşyňyzy ütköp bilimi hem pikir edýän maşyna olan garaýşyňyzy ütkötdim. Maksimum şeylik pikir edýänler. Onuň motivasiýasyny da artdyrýan opsiyon bir menden dige peýda etdirýän hem pikir edýän. Maşynalarda ne çadama maşyn satyp berdik, ne çadama maşyn alyp berdik biziň üstümizde bilen. Abi. Şondan dut awlanyň gowsy näçe? Iň aňar başy dut awlan $11,000. Ýöne $11,000 dut awlan dut kemer almaň ulanır. Seredin satyp bolýar şo maşyn 10-11'e geçýär ýöne klientin tapýançaň. Gata aňar başy zatlar şu at 10-11'de bedelini holgun biz satdyga 10.600. Ana şoň bar paşt $2,000 aparaturasy wady goşmaça. Onuň ana şoňa zat alsaň bolýar borla aparatur ata onça pul berip almaň ýyl täze zat alyň. Ýok ýöne siz kredit almaňyz siz dut awlanyň başga maşyn alanyňyz diýen okýany. Läňle. Yumşacık, olmalı klient üçün komfortunu ödüm, üçün komfortunu maksimum zapçası arzan zat olsun. Elbette dut ken bu dut awlan almalı, kredi edecek olan. Sebäbi olan zapçaslardan, eýlek maşinlardan 5S, 6S. Düşünýäňim näzir men Morda alyp gelýän, Morda getirýän men Camry 5.000, 6.000 alýan. Dut awlan $1,000, $2,000 alýan. Onuň hasap edip görüň, zapçaslarym bir zat peýda bolmaly üçin bahasyny ýapmaly. 14 adamlyk Anin oğlanlar barma gat görmän kim dadyny okumasam gaýrat edin sebäbi hemmetini okap onu. Assalamu alaykum, wa alaykum salam. Dubaydaky da seret maşyn Dubaydan sargajak bolsaň meň üstümden sargap bilersiň. Mesele Dubaydan Amerikadan getirip bereýin. Ýöne başga bir adam men sana aýdyp bilemok şul awy ynamdar diýip. Sebäbi men tanamok. Dogry maýdaýyn, tanamok. Holgunam buna ýaňy Telegramda ýazdym men şu ýerde goýaýyn bir bäle goýup bolmaň gün şu dursun. Telegramma geçip göreýin.
Dubai'da birine alıp verecektik 4500 dolara oturuyor zat kemri deyip Allah pulunu alıptırlar. Gerek geldi şu zatlar. Men häzir size ha o şo anam diýsem, o da soksa sizi erti meňe kamdan tutarsyňyz. Maňa gerek gal ol. Ýene bir zat şoň üçin men açdym, kopardy, özüm aýtdym, ha kopartdan gerek bolsa men özüm sargap berjek. Dubai'dan alıp berjek, Amerika'dan alıp berjek. Men ne oňa sokup gaçyp gitjek lazım ýok. Men Türkmenistan için ýaşaýan, hemme kişi men tanýar. Onuň ýene bir zat şu yerde men kopartdan Dubai'dan maşyn getirip berýän diýip reklamy diýip jaň edip ýani gatkan diýen puluňa berjek zat diýip men şo reklam edem. Oksa näme ertesiň şo siz soksa men ýüzüm bar bolýar. Düşünýäňizmi? Ana şoňa gaty bir at bersin işde bu da. Şoň üçin edil gerek bolsa gelä dost men özüm sargap berjek. Ýöne başga birine o sarga zat diýjek. Ýa-da sen öz ananyan adyňa sarga. Sen şo ananyan bolsaň mesele ýok, bar sarga arkaýyn. Ýöne ertesi gün dayançaýtdy zat diýme. Sebäbi men tanamok. Men birini tanıyan olsam da daha şu tanıya ınamdar olsa bar şondan da diýmänem uja çekinen sebäbi. Inamdar adamlarım sokonlar var da meni. Inamdar adam o şu arkaýyn ettirber diye ertesi gün meni ýyzyndan ýalbaryp görün, men şey diýdim zat diýip bad ýol düşünüň onuň o adamy sen ınamdar diýip diýip meni ýigrenjetip goýýar. Onuň şol atla gerekkä pul semasyna hiç ýyl goşulmap. Men näme diýen şoň üçin başarsaňyz bärden Türkmenistandan alın görüp bana şu maşyny aljam ýör atdan ada diýen barýan şo taýyk sen pul jaşyň sanýan gaýyň öň jaşyny gözüniň öňüne sok näsere dam pulun berýän o da ona golum çekdim diýe bolla alyberim ýok diýe şey diýip alyp gaýtjaňyz iň bolýar. Hem şol kelläňiz agyrmaýa. Inni Siena 2002 bahane aça Siena 2002 primerna 7500 dolar. Gowy aňar başy 7500 dolar. 2012 Haylandır abzor eder. Hökma suratda şol maşin biz abzor etmedik. Sebäbi şol maşin elimize düşmedi. Motor harap gowy däl diýip eşitdim. Şoň üçin bizde kän halananok. Şoň üçin mardan alın diýen benz aljak bolsaň bizde halananok şo maşin. Corolla 2005'ten son kulur bamam el yeterli. 2005 Corolla Corolla olada primerni 5000 dolar şu wagt şolok bahasy biraz gally. Andutsiyan 2010-12 aralygyny näçe bahalar full görnüşdi. 14.000 dolara çenli gidýär şo maşinler. 14.000 çenli alsaňyz bolýar şonu. Gowsun ýöne Corolla 2005 Salam aleykum 5000 dolara näme maşin almak maslahatyrym. 5000 dolara wa aleykum salam. 2009 Corolla onuň lisiçka gowja babyçka alyp bolar 2 kilik. Ana şo maşinlar maslahat berýän ýa-da Hyundai ýa-da Kia kaby prinsip Hyundai Kia şo Hyundai'ň imine ýağ içmesi bar da şoňu ýağ içmeýän tap bilseň elbetde. Salam aleykum gowam 3,5 palta kemri full näçe alyp bolar. Holgun satyldy 12,5 bir zat ýa 12,5 onja satyldy 3,5 12 bolmamak. Toşny ýazmyşym. XL men bazarda goýdum. Gat aňar başlady. Şol başda maňa jaň edip aýtdy. Öz Russiýada wagty. Agzarlamyň biri 12,5 10 berjek diýim şoňa bir zat diýdi. 3,5 XL gat gowzady bar şu ana satdy şol. 12 12,5 onja çen tap bolýar. Gowzat ýöne gat aňar başlady. 800 milyonu 200 Gomya Runner diye. Runner alaysan aydos. RAV 2020 näl maşyn RAV 4 bar. Şo maşyn bizde gatur populär däl. Onuň men kän bilemok dogrumy den. Elbetde ýa haçan Toyota'da Toyota'ň baram denel gow Venza'dan başgasy. Atak bilemok galanam özüňiz görün gowuňyz ýanasy. Men üçin RAV 4 hiç ýyly gyzykly däl. Wapşe RAV 4. Highlander diýen sen ulanyr bir. Highlander wa RAV 4 näme ýarar? Dayançam 6 näçe şu wagtda. 6 6-njy var 120 mi 130 şol ýalňyşmasam köneden. 5000 dolar babyşka alyp bolar üçlük. Edil üçlüğe bilmän 5000. 2012 näçe alyp bolar? Holgun satdyk biz 2013 S-Class satdyk 800 milyona. Aňar başladı Radno kraska, Radno ýok, ýekerne kraska ýok.
Amcan maşgaly üçin Corolla'my, jipek alsam gowy maşyn aýalyma aljak bolýan. Aýal üçin bolýarmy näme diýen sowet berem. Aýalyň üçin waram jutu 5. Mesele ýok. XL o XL. Ana sonra realna женsk maşyny ken Corolla ýankyskyon bolýar, mesele ýok şoňa. Женsk maşyny oda. Bilemoksan wara men düşünşüm aýdyn, benzan näme üçin haranoklar. Göwrüp, men ullukan motor harap boldy, dut kemring, dut tawlan motor harap boldy. Ana şoň üçin. Agram düşe götüren ok çalçytyk berýär. Badyr şu marda bir zat halanmady, значит Badyr şol bir zady. Bizde wara köpüsi maşynda kent bir çyktaý jedes gelen ok. Düşünýärmi? Kent çyktaý eden oklar maşyna. Ayna. Bir zat çalp döwülen maşyn bolsa, bu ýöne döwüp betmäşin bolur şu maşyn gündürýän kent çyktaý jetmeýärler däre. Eşek menen ýalan minýärler o maşyny. Toyota Camry'nin haýsy modelini maslahat berip biljek. Näçe täze bolsa şonça gowy. Şon maslahat berjek. Titanik awlan haýsy ýyl gowy 2012 gowy iň gowsy 11 12 diýip aýdaýyn tebe onuň aýagyna uja başlaýar da 11 12 iň gowsy. Daýka gullukda senmi de hawa gowmya da ýokmy? Men $5,000 şeýany kimge tapdyrýam? Ýok, brat, $5,000 tapdyrmaýar. Onan men şu wagt uja $5,000'dan geçdi. Şu ma oturan şeýany $5,000'dan geçdi. Ödem ýyly 2000 radnoy ak ýöne polny tered otur. Men o diňe kuz barlym diýip hasabete tapdyran o. $7,000 gowda aljak bolsaň 7-7,5 berersin. Full babyçka näçe açykka? $8,500. Gold babyçka we goldan gerek diýsen. Öküz kelle ýumşakdyr paltadan. Babyçka näçe alyp bolýar dost fullny 8,5. Wa aleykum salam 2011 şeýany näçe alyp bolýar? Primärna 10, 11, 12, 13, $14,000 çen al bermer şu maşyny. XL gowsuny alyn ýöne. Onça berin. Kopartdan Kia Optima näçe getirip bolar? $6-7,000 ile Kia Optima Plastoy. Kia Optima Fullam 11, 12 şoňa ile. Toşno men ýatmy şoň men fullny getirip görmedim-de. Arada şoğlanın bir, tolon bilen, tolon kaltırdı. Toşne yatmışım. Men gördüm, Airbag çıkmadık sadarlım. 2 tane, 2 tane şu 6-7 min aralığına oturuyor. Tayki näçe baka $30,000'dum kaya 25 min 30 min şoň napardat men abzor edeýin şonu biläýär, toşna bakasyny. Kia Optima taýyn näçe gelýär Dubaydan, Amerikadan alanda $7,000 oturdup bolýar prastoyny Kia Optima. Dut Camry bilen öküz kellen deňäp bolýar, ýumşaklykda hawa deňäp bolýar. İkisem ýumşak. Platinum Limited artık baş funksiýonlar näme diýär? Platinum mara panorama iň aňyra baş Platinum bolýar, düşündiňizmi? İlki LE, ondan soň S уже sportivna bolýar kalby. XL Limited adam aýdyr Limited onu. Düşünün, Limited anlaşyl. Platinum dar adam bir rakam dar o platinum diýler. Iň gymmat zat şol. Düşünüňiz. Hemme zat bar şonda. Hemme zat hemen panorama gelýändir. Ýokary. Zatlaryna ýazylýar platinum diýip. Ana şoňa zat we edil bir limitden bir ütköşük zat ýok. Ýöne panoramada hemen platinum da. Düşünüňiz funksiýonlar kän bolýar, ýa-ni kamera, 5 kamera, eýle beýle ana şol zatlar bolýar. Düşünüňiz bir дополнительный opsiýalar çyk bolýar dary. $5,000 satmalar adamlara 5 tane kamera goýup düşünýärmi? Stanik Avalon näl 2006-7 maslahat beräýdi o. Alyp bilseň 2009-da Stanik Avalon. Alyp bilseň, ýöne alyp bilmeseň goda bolýar. Samsung Camry 3lüğü näçe tapdyrar? Şoň Windows motor, wapça ardan 3lük Avalon motory 335 milyon satdım da. Primärne şoň tapdyrar. Audi bawul abzor etjek, ýyl täze bolsa ýöne ýa-da ýylyçka. Ýöne ýyl täze Audi abzor eder. Ford Explorer näçe getirip bolar? 15, 16, 17, 18 çenli gitýär Ford Explorer. Komplektasiýasyna, reňkine degimne görä. Salam, Titanic Avalon numara, mark korobka näde jeri
Titanic Avalon'un motor karabkosy. Yani Titanic Avalon'u başta bara, şolon karabkosy eje gelýär. Düşünüňiz, soňra restyling bolla, uja karabka bir skor köpelli, normal gülýär. Şoň üçin aýtýan 2009 alyň, 2010, 11, 12 alyň alyp bilseňiz. Hyundai Sonata DN 8 2020-24 alyny absurda bolýar dost ýöne edil bilemok elme düşermor. 10 000 näme maşyn masatdy? 10 000 gatken datda. Toyota gerekmi, crossover gerekmi, sedan gerekmi, haýsy, mysal üçin Toyota uğrundan 10 000 dolara, indi köp berilýän sonra şu ýerde biraz durup geçeýin. 10 000 dolara primerna öküz kelle alyp bolýar. Gowy XL alyp bolýar, herkilegini alyp bolýar, gowy dut kamera alyp bolýar, gowy dut tawul alyp bolýar. Ýyl täzerek zatlardan palta kamera alyp bolýar, 17 kamera tapdyrmaýar. Aziýata kamera tapdyrmaýar, onu palta kamera gowy tapdyrýar. Soň Sienna tap bolýar. F10 tap bolýar BMW. Ýyl könrak Mercedes tap bolýar. Ay prinsipi maşyn kän 10 000 dolar eken. 10 000 dolaryň wagy pitikler bar bolýar maşyn. 12 000 dolara nähil RX alsa bolar. 12 000 dolara RX var. 2010 alyp bolar, 11, 12 şoň alyklar alyp bolar maksimum. Gözlemeli ýöne. Ben dut kemring bahasy näçe şuwat üçlük full marda men özüm mardan ýöne şuwat daşar ýurtda şondan sonra ýani. Dut kemring bahasy iň pesi 6 000 dolar. Şondan galyp gitýär. Iň pesi 6 000 ýöne ito 6 000 gözlük we onuň üçlük plastoýum 6 näçe tap bolmak mal. Aňar baş full aldyk bolsaň 10 000 dolar, 17 000 dolar. Aparatur alça adam tap bolýar. Onunki 10.600'a satanmadı 2005 zatı da. Näme bekdiler şoňa valyutada. Real arzan satyp dursa, malı 2000 dolarlyk aparatury dura onda şu wagtlar aparaturysy ýok zatlary 10 000 dolar diýip durlar. Kia K5 baran okmam. Kia K5 ba gelip oturýarlar. Men targadym, dosaglarym sargatdan taçne. Şoňa allyk. Indi şoň maşyn Dubaýa düşdi. Häzir zapçaşlar dağındakdyr gelýär. Onuň şoňkyn abzor edäýli. Atak aýtdym men 2 tane urany Kia K5'den getirdim. Gowy maşyn Kia K5 alanyna dege arkaýyny alybermeli. Ýöne abzorda nisbata dol abzor edip hem minusyny plusyny görkezler. Daýanç gowum 18 Highlander gerek goýun 10 geçip näil kirjidar bolarym haýdy. 19 Highlander wa doganymda. Gel ana gürleş özüň şoň bilen. Mysal üçin nagd ýagdaýda 20 000 diýip türeýän şol garaşykly bolsa bilemok näçe berjen 20 k berermi 20 çe berermi näçe wagt garaşykly nähili gel ana gürleş aýdas mesele ýok. 2020-21 Highlander näçe oturdup bolýar takama pod ключ diýe. 20 primerna 20 000 dolar oturdup bolýar XL. O zada oturdup bolýar şo baha. Palty 8 000 tapdyrarym hawa mesele ýok. Daýko Russiýada okan döwrüm bar, onu şähere geldiňmi gelençe oglanlar geldi diýe hawa bark gördüm. Audi A7 abzor edäý wah elime düşdi mesele ýok. Kia K5'in zapçaşlary ba ýöne adyn täp. Ýöne kän maşyn, kän inni daýdy köpel ura. Opşam Kia K5'in zapçaşlary tutuş dünýäde da. Dubaýda zatda da zapçaşlar gymmat, rastamoşka tam gymmatdyr Camry'dan. Sebäbi Kia K5'in klasy Camry'dan ýokary hasaplanýar. Şo sebäpden rastamoşka gymmat. 2020-21 onu awa bardym var onja. Daýko 4 bada Highlander, 2 bada öwürseň näçe çykdy bolýar. 50 dost menden massagat dursun polny privat. 2021 Lexus ES Copart'da näçe oturdup bolar. Primerna 20 000 dolara. Täze çykan Corolla'ny alma massat berýän hawa. Mene haladym video. Men esasy maşyn videony seretýän birinji bilen video. Video goýsa значит bolar albermeli ýöne uje ýa-da içine soňça seredilýär. Sebäbi oglan näbir birinji oçuryt. Onuň gydada seredemede ogdanlygy üçin birinji alýasa kalky. Ondan soňra taraýar düşýär. Maşyna medil şoň alak kalp ogdan. Vit gaty gerek maşyna. Oglanyň bilen uje biz sen näme-de ýok men wineshni vida seredemok. Ya käbir oglan aýtýar, gyýda ma wineshni vid wajny del, asyllygy de birinji bilen kalp
Göwnüňe yaramalla o. Onuň maşynlar edil şoňa birinji bilen widi göwnüňe yaramary. Häzir biz atallaly tapar döwüne. Birin ganymyzda bar şo at. At minmek, maşyn minmek kalby bilen ol näçe müň ýyllar näre gelýän at da ol. Ata da kalby seredi balyasa daşna ha seredi ýas kalby. Bize iň esasy güneşni wit ondan soň uja galan atlary. Düşünün şoň üçin güneşni wit gowaran karolan biraz gatrak ýöne gow maşyny arkaýyn alyp bilýän. Yüzüňi tananok. Rastamoşka näçe primerna sedan maşynlar diýe. Herkile gados. Onu ara radi daýlar, gat gymmat däl ýöne. Tutuş dünýäde iň arlan rastamoşka bizde şoň üçin arkaýyn alber. Toyota Venza zor hokman. 4 yarmyňa näme babyçka, şol lisiçka babyçka tap bolar dost. Prastoyca. Dolurca näçe bir 6-njy diýe. Şo näçe berdi? Ýadyna şonu aýan habarlaşaý ýa-da liçkada men gurulaçyn toçuna näçe berjeni. Ford'un zapçaşlar Highlander'dan gymmatmy? Ýok, deňiksiniň bahasy. Kantar göräý kopartana, Kantar bize aslan o paket gelýär Dubaydan. Kantar biz Amerikadan alamyz, diňe Dubaydan alýar sürülenä paketine. Babyçka näçe tap bolar? Holun 4,5 wattda 2 kilik babyçka, lisiçka. 2020 Camry zapçasy näle? Zapçasy başga model zapçasy Camry Toyota Liboy'nyň zapçasy ba ulanır. Hiç mesele ýok. Iň soňky bir Crown var ha. Crown kubamka. Crown mana şu bir Toyota'nın içinde bir Crown'un kan zapçasy ýok diýär. Galan zadynky ba. Zapçasy diýip içi şolurda atlaýan. Daşynyň detallary $12,000 näme maşyn, aydos $12,000 kene maşyn, o hayt maşyn 18 Camry, 20 Camry amarp bolýar ama Ford Expedition bar daýda 3 Expedition Max'na bar daýda bereň sürdüm-de. 3 ay bir var maşyn go gaty giň. London konkurenti premoy funksiýalar edil şoňal daýo maşyn halyan bolsaň böyle mene ýön oňal maňa gelşenok men kiçijek için o içinde kiçijek kalkalýar o. Ýaşylar üçin maşyn ýöne. Näder semeyni maşyn kän çağaňyz hawalsa alsaňyz bolýar. Barty ýa şo taýp. Ikinji aýandan çağırar diýär. Şoňalyk K5 bilen sanatda bir klas dälmi-de? Ýok, K5-inki biraz ütkendir. Hyundai sanat bilen deň bolmamak mal ýöne. Toşna hay sanat diýenken giltä sanat bilen deň bolmamak mal ýöne Camry'dan agymma şoň rastamoşkasy. Hibrid motor bardy gürüň beräýip. Oglanlar sizin nima isleseňiz hem islemeseňiz hem hibrid motor sürmeli bolýaňyz. Toyota sürjek bolsaňyz, sebäbi indi hemme Toyota'lar hibrid gelýär. Inni yok hibrid motor sürjek gelýär, Jetour'a geçýäňiz. Ya Jetour, mena Jetour diýende isleseňiz Jetour diýin. Ana Jetour räle dige arasda benzin motor çykaryp oturýar. Ýöne hibrid Toyota'nın hemmesi täze Siena'da hibrid, täze Camry hibrid. Normal da hibrid tip gork oturmaň, öň ondan gorkýardylar. Öň näme üçin? Näselen 2 tane motor bar. Bu da glavny motor. Bu motor bizim ustalymyz mesele ýok, oňar bilen. Bu da dapalnyçynly elektron motor. Soň şunu ikisini sağa işlemeli. Şonu ustalymyz oňar bilen okdy. Inni bolsa täze gelýär. Inni uja oňar bilýärler, inni ol kän sebäp oňar bizar bolurlar, öwrenip gitdiler. Başta bizinkiler o tutuş dünýä boýunça Türkmenistan motorsy başlasa, olar islemeseň şo hibrid motorum, zapçaslaryny, hibrid motorum, zapçaslaryny getirmeli. Düşünýärmi? Hibrid motor обычный двигатель, bir kiçicik elektrikli двигатель. Ýa-ni elektrikli двигатель zaryad işleýär tokda. Öz zaryadyny ýa-ni zatdan generatordan alýar. Zaryad şol wagty motor işläp durýar, oňa zaryad berýär. Ideal şoňa. Avalon'un haýsy varianty maslahat berýärmi? Velayet içinde sürmäne 7-10 ming. $7-10,000 dut avalon. Bench mangi. Dost
yaramayan olsa çık da gidey, men sana hakiki zada etjan. Türkmenistan tutuşu dünya boyunca Türkmenistan birinci sağ rulü çepe içirdi. Ona mard ettiler diyen. Hakiki zada hakiki diýmeli. Düşünýäňizmi? Tutuş dünya boyunca birinci Polçu desta da berilen sonra bilen gokmy sen şol Murat? Nerede yaşayan sen? Doğru da doğru diýmeli. Men aýdýana mysal üçin iň gowşuwat maşinlar Aşgabatda, realna. Ýöne baksam şoňa gymmat. Men diňe doğru da aýtjan. Sen göwnüňe yarasyn şol, sen göwnüňe yaramasyn. Men sana yaranmak men niýetim ýok. Men doğru da aýdym üçin şunça adam görýär meni. Düşünýäňizmi? Bolly. Sen istesen men pikirim bilen razylaşaň, sen razylaşaň. Ok ýöne men şonu doğru da aýtmaly. Doğru düşün. Men häzir ay eýle, bu beýle, oňa yaranmaly, men muňa yaranmaly. Maňa wapşe sen zadyň gerek gel. Men adama yaranjak bolamok hiç ýagdaýda. Hiç kimede yaranjak bolamok. Tak şo sen göwnüňe yaranok dost çykda git, görme efiri. Näme doğru da aýtsaň. Nerede çalışylandy? Başga ýerde çalışylanmy? Aý sen daýan sen ýalňyş, ona biz plan ýerde çalışdyk birinji bolup diýen. Düşünýäňizmi? Men ýöne doğru da aýtmalar da. Halici bilen Amerikan Camry motor tapaw diýjämi? Yok. Häzir seredin 2-4'lük gelýär köp haliciler, könüler. Ýöne 2,5 gelse şol bir motor bolýar. 2-4 bolsa elbetde ütköýär. Ýöne 2,5 bolsa, 2,5 bolsa şol bir motor. Inni. Sen köýtüne bardyňa nähil maşyn alyp bolar şu taý. Hilux köýtünde üçin iň gowy maşyn Hilux mehanika. Ondan gowy maşyn ýok köýtüne üçin. Corolla Cross nähil maşyn? Corolla Cross men sırp görmedim. Gördüm ýöne, sırp görmedim. Çok şey sat diýmeýin. Men üçin edel. Başka maşyn aýdaýyn. Inni 13-14 Avalon nähili dost. 13-14 Avalon birazçyk gatrak. Atak gowy. Arkaýyn alber. Daýanç 2012 Mercedes Sneshka C-Class diýem. S-Class C-Class diýersiň, näçe çykar C-Class. Şo holun köy näçe 18.000mi? Şoňa 10-18 aralygyna diýeli. Tap bolur gowsuny 10-18 arasynda. M3 2021 düşürjekmi bereýin aga geldi. M3 däl rolüň ýöne 3-nji zatdyr. Ya M3 barmy? Motor näçe mesele ýok, çekeli men barja Aşgabatda. Tamjy tawur üçin barmaly, ben baram çekeli. 2021 bilen Hyundai Sonata 2020 deňeşdirýär diýär. Bolýa. Mercedes CLA 2015 barada näme diýen brat stoýt pakupach iline. Ýok, puluma olsa obslužu det biljek diýsen ýöne obslužuwny ýagam daja şu wagt dost oglanlar bar Aşgabatda BMW sürýärler, dilerden ýag çalşýarlar da. Misal üçin men ýagym $70 çykýan bolsa, maşyna olonky $200-250 çykýar. Düşünüňiz, obslužuwny hemme zat gymmat. Men aýdýana BMW Mercedes sürjek bolsaň, pulun bolmaly, obslužu det bilmeli, sen şonu halýarmasaň mesele ýok da. Arkaýyn al. Sen köýtünde üçin wara iň gowy maşyn Hilux dost, onan Samsung Camry, Samsung Camry gowy maşyn, arkaýyna iň bir amatly maşyndan biri ýöreşäm elbetde, ýumşak, luboy ýer bolýar, gaty binamys maşyn. Taxi Camry 2020 näme problem bar daýko diýär. Probeg şoň. Taxi Camryň salony ýadan gelýär. Onan näder aýyna çalşýarlar, häzir edil çalşýarlar, salon polny çalşsaň, motor korokkan polny çalşsaň, onun Amerikanka alanyň gowa. Men şoňa düşünüp bilemok adamlar. Ay salon çalşýar, bolýa salon çalşdyň $500 gerek. Salon çalşsyň, motor korokkan çalşýar, kuzwa da diýär. Bolýa motor korokkanam çalşdyň. O Amerikanka bilen deň bolla bakasy. Amerikanka alyp goýýar, çala degim bolup geçsin, o aýrbak çykmasa degim hasaplanýar. Degimdir de maşynyň öz formasy ütkeni bar. Buna biz alýarsa kapot çalışmaly, krel çalışmaly, buffer çalışmaly.
ayırbak çıkmadık zat alıp otur tabi. Şondan zat alıp koyuyorum. Taksi Camry 700 000 probek, 500 000 probek. Alman sonu 500 000 probekdan soň Toyota'nın Luboy motoru ýagyp başlaýar. Tapady ýok Luboy motoru kim näme diýse diýersin. Ondan soň siz şonu oňortmaly bolýaňyz. 500 000 da 300 000dan 400 000dan soň. Ondan şonu oňortmaly bolýaňyz. Düşünýäňiz, mesele ýok, ol milliony da gidýär. Ýöne tor. Iskını açça da o maşinin taksa ana Russiýada köpüňiz taksi bolup işleýäňiz. Siz şu maşin arenda alıp sürýäňiz da. Şeýlämi? Yandex'dan ýa-ni başga da däl taksiler bar da men makama Yandex bar da. Siz şu näl kak papar sürýäňiz da. Aýda. Aýap çyk sürýäňiz öz maşinyňyz ýa. Ýok, sürüňiz ýok. Endi şoňal Dubaýdaky taksilaryň şoňal gapyň minen gur pur ýap içinde bilenmi kaldı. Şoňalyktary opsiyon düşünüňizmi? $30 maşin gelýär taksi bolup, bu maşin ýok, bazyr içinden tek tuk çykýandyr. Probeg azalym çykýan eken kıstaçy. Ýaňy bir çykyp degirip satylýanlar bar. Ana oňalyk alsaňyz ýöne uje ady taksi Camry. Düşünýäňizmi? Häzir men adam bilen deňeşdirmäýin. Men öň kefirde aýtdym ha. Şoňalykda düşünüň, bir gedek goly näme, 10 gedek goly näme, oja taksimi taksi boldy. Şoň üçin edil alasyňyz gelip Camry gaterit alasyňyz gelýänse, alyň. Gaterit alasyňyz gelýänse. Ýöne jylaçyny Amerikan kalyň. Jylaçyny aýdýany men taksi Camry'da hiç il erasa diýemok, ýöne ýanka zatlar bar. Seredýän 700 000 probek, 500 000 probek, 300 000 probek. 10 ýyl mysalyna meňne maşynmy näçe ýyl 12 ýyl näçe şoň probeg 300 000 net gelýär onda. Ol 2020 maşyny 300 000 probeg. Uja köp hasaplanýar. Biz Amerikadan alýan maşynyň probegi 50 000, 60 000, 100 000 ýeten o 100'den geçýäni 1%'tir. O alınan maşynyň içinden 100 000'den geçýän 110, 120 bolýan 1% o da ýok. Näçe az bolsa probeg şonça gowulýar, salona marassa bolýar, indi ilmedik bolýar dary. Ondan motor korobkam awat bolýar. Näçe az probeg geçen o da. Düşünüňizmi? Täze maşyn alynýanyň sebebi şol az probeg bolan üçin. Köp probegli zadaljak bolsa men onu ardan da alaljak, du tawlan durjak. Düşünýäňizmi? Şoň üçin alynýar. Täze maşyn az probeg üçin. Maşyny probeg iň esaslardan biri. Doğru düşünürdim diýip pikir edýän. Mercedes S320 aljak bolýan Copart'dan BMW'dan arzanrak eken. Satyp bolarmy ka, näme maslahat berýän? Alyp satmak üçin Toyota'dan başga maşyn almaň. Kia, Hyundai alsaňyz bolýar, arzanca otursaňyz. Ona men käli. Özüme 5000, 6000 oturýar. 7 diýsem satylýar, 8 diýsem satylýar, 9 diýsem satylýar. Ardanca otursa başka alat alsam bolýar. Hatta satmak üçin Camry, Highlander, opsiyon Toyota. Bizde şolar gowy etjä. Am taýnap ýören senaň haçanrak taýyn olar, baha näçerak bolar. Bilemok dost, dogrymaýsam 6500 hasaplap otur. Özüme şu wagt 5000 oturýan. Näder motor karop gelmeli, onuň görmeliler. Tek düzmeli onu galanam görýär. $9500 duta bolan. 9500 duta bolan. Egerde duta bolan 2004 bolsa, hiç ýyl degim ýok bolsa, radnoýum renk bolsa, onu 9500 degýär. Ýöne serawny men liçne özüm gymmat görýän şo baha. Ýöne maşyn bahadyna degýär sebäbi ýanky men aýdanýar maşynym 2004 radnoý renk degim ýok maşyny $10-11 000. Sen şonu 9,5 alsan, ha o degýär bahasy. Ýöne men biraz gymmatrak görýän, dogrymy aýdyn. Daýko Russiýada haýsy şäherde okudum. Özüm barda men öňki firlerde gurrun berdim. Oglanlar şoň üçin özüm barda gurrun ber. Men dawaty maşyn sebäbi iň gyzykly zat maşyn bize. Daýko Russiýada men Esentikde okudum, Maykopda okudum. Iki şäherde okudum da. Karoçoň alak 2013-nji ýylda gitdim okuwa. $10,000 näl Kia getirip bolýar. $10,000 Kia Optima
getirip bolar Panorama ve Kia K5 yani 11-12 ay yapılıyor Kia K5. Kia K5 alın o seriozna. Real katı trend olya şu maşin. Yatlada oturun şu tözme. İnnin zade doğrutta. Yeni küçülen Kia K5 go trend olya bizde. Zapçastat köp ölya da. Lexus ES 350 Ultra Lux Copart'tan neçe çıkar? $25,000. İn pesi. Sevämen ödüm. Gatken gıtlan oturun. Ödüm çok ultra lüks. Serdin Lexus'ta bazı var. Bazı var. Bir neçe görünüşü var. Bazen ul monitor var, kiç monitor var. Onun lüks var ve ultra lüks var. Edil şoňa lüksuň panorama tammadyr. Onun ul monitor, kiç monitor var. Herkile bolýar, lüks bolýar. Ultra lüks olsa uja hemme zat ulan monitor, panoramada, karoç setka o zatlar. Näme üçin oňalak gelýär? Näme üçin käwat ýa-ni mende dost birinji klasiýona setka ýok diýen. Onun ultra lüks däle lüks da lüksüň her hil komplektasiýasy bolýar içinde. Sebäbi köpsi zakazna ýolun. Misal üçin sen aňarda näme? Sen Amerikada ýaşap Lexus kompaniýa bilema saýtdan da galetýän jaňyp zakaz bar galetýän barýan. Maňa şu zat bolsun, bu zat gerekler. Şo gerekli zatlaryň maşindan pulundan aýyrýarlar. Düşünüňizmi? Onuň häzir adam seredýär ultra lüks zakaz etmän. Lüks zakaz edip setka goýdurýar. Düşünüňizmi? Karşı adam kitiriste dar. Ama şoňalyk zatlar. Şondan onun olaram kabul satylýar, bize gelýär şeýdip şoňalyk. Şondan käýraýdan mende setka wa men onkuda setka ýok, ana şoňa zatlar bolýar. Onun Elia Plus bolýar käýraýdy. Näme üçin bu prostoyda Lux Start Stop bardy. Elia Plus dikden rana şoňalyk. Käwagt XL'de lüksüz gördüm. XL lüksüz. Real XL hiç görmedik. Amerikada ýalýar ama XL çykýan şoňa zakaznoy. Spesialny adam bolýar. Ýaş o adam zakaz eden de ýok ma lük gerekkä tykyrda ýa-da dip. Kytay maşinlara näl garaýan? Ýa-da aýtdym. Edil özüňiz sürjek bolsaňyz bolýar. Türkmen ýa gowmy? Türkmen ýa men intak özüm guýamak öz maşinama. Onuň mesela näme diýen Türkmen ýa elbetde gowy diýen. Men häzir gowy alyňlar diýip onu da sen özüň sürmek, özüň öz maşyna goýangowa diýen. Men onu ýalan söýlem. Men ýöne Türkmen akymulator ulanýan. Türkmen akymulator mesele ýok. Gatgowy. Türkmen ýaglary içine gowsam gow däl amma. Onuň näme diýsene? Türkmen ýaglary näme diýil? Dawat content edeli. Kim öz ýagyny göwün etdi. Предложение üçin açyk. Göwün etdiň bolsa ýaňy urat ýöne men halaman bir zat diýsem ondan soň üstüme adam uradyp eýle-beýle etjek bolsam uratma oňal telekeçilerden Hudaý saklasyn. Daway ýol bilen bolar. Çok galatlarama senle bam Camry 2020 bahanäçe men öz 2020 Camry'mi sattım. 2021 var. O da satılan ok. 2022 var. Ana ol satılýar. Erti däle bir gün dosa bolan nomerlamaly şo maşyny primerden $16,000 satar. Hiç ýyl aýrbak çykmadyk. Çalşylan detal diňe kapot galan dat özüňki. Kapot jemçeren laboýum özüňki. Bir bamperim çalşyly bolana galan dat özüňki. Bumper kapot. Renkam radnoy sneška. Diňe şol bumperler kapotu kraska tepilen galan ýer öz radnoy kraskasy maşyn polirovka edildi. Farlaram özüňki, iki krelam özüňki. Nomer badyr dost gerek bolsa. Öküskelle alsan gowum ýa duty. Sen haýsyn halyan bolsaň şol dost. Daýkam Tiggo Cherry 8 ve haval bar ekenmi de haval ba. Ýa Cherry görmedim men dogrumy aýdaýyn. Sen motor bardaýda Touareg, Volkswagen Touareg dämi? Gaty binamyz maşyn. Hemem gaty ýumşak, aýlygan ýumşak. Ol Volkswagen täzesini göräýin, ol nimazmozny ýumşak maşyn. Şo maşynlarda aýdýan bolsak da. Salam aleykum Russiýada 2008 RX Lexus näçe tap bolar? $10,000 içinde tap bolýar. Biratok Instagramdan ýazym jogap berä. Instagramdan ýazma sen gowsy maňa WhatsApp'tan ingo barýan çol. Marda in halyan maşynyň näme? Lexus.
Yes 350 2023 wagty. Ultra lüks panorama setkaly käwat setkacyklaryndan gallar türýär bolar. Gatowzat. Ingoran maşyn mana. Lexus ES 350. Edil özüm şonu aljak. Seväl mesela bir näçe düşünürdüm. BMW Mercedes goýan men. BMW Mercedes balasyn belä. Belki bir baý akçek 2 star maşynymyz bolar. Elbetde bir maşynymyň biri BMW bolar. Şu wagtdan isleýän BMW F10 ýöne bir alyp F90'y öwürüp bir proýekt etmek. Niyetimizde ýok däl. Şol holun kabzol eden F10 bar, şonu alasym gelýär. Dogrusu. Dost oğlanın maşini ýöne bir goýja sponsor tap bolsa da, goýja sponsor tap bolsa, öz proýektini prodwigad etjek bolsa, ýöne желательно ol sponsor, näl sponsor bolmaly? Zapçaýs şol maşinler bilen meşgullanýan bolmaly. Sebäbi onu görjek maşinler gyzyklanýan adamlar görür. Mysal üçin nädir? Ýağ çykarýar, tukman ýağlar. Gelin sponsor bol. Näme üçin? F10'a primärna 10-20 min alarsy. Yeni $2,000 Xitaydan zakat eder. F90'ın zatlaryny şeýdip öwürürse. Şol rasxod edip biljek bolsa reklamasy üçin primärna proýekt näçe alta gider. 3 sosialeta ýörediler. Instagram, TikTok, YouTube. Primärna bir ay gider. Men liçna özüm ol telekeçiler üçin $12-13 min maksimum 10 çykdaýjyk ola degen alanyň gowy. Men dost oğlanymyň biri ultra lüks Lexus aldy. Panorama hemme zat. Ondan soň maşyna gatykän çykdaýjydy. Paşdy ýene bir maşyn çykdaýjydy. Sebäbi başga bir Lexus ýesin hemme toğun geçirdi şoňa. Sebäbi dynmady näçe sapar oňartdy bärde näçe sapar otla. Gatykyn ola suda gelilen maşyn alsaň, oňartmak kyn toğundan dynp bolanyk. İç postya da o her bir zatın iç postya haýsy bir zaty sökjek pon sökgen den onu maşyny başga Lexus'un toğun geçirme o da gatykynmasa bundan asobinna ýankyly komplektasiýa güýçlilerden ýa-da dynmaýan şoň üçin lutşy siz ingo variant degen maşynalyň ýöne suwa gaçan almaň. O ne diýýär gowy? Yok, şu wagt täze açdyk oğlanlar. Täze açamakda şolurdadyň ýygy da. Hani gelip başlagan like koýun oğlanlar. Eşdilýär sesim. Maşyn haçan ardanýar. Tomsa ýakyn maşynmy da ardanýar. Şoň üçin tomsa ýakyn alarsyňyz, her kim satýar, satjaklar satýar uja. Täze ýakyn her kim maşyn alýar da o da adamlarda pul köp bolýar, spros köp bolýar, şoňa da maşyn bahat galýar. Wa aleykum salam. 3.5 RX Lexus 2010 15 milya последний Camry diýär. Seredin oğlanlar sen şu wagt maňa crossover bilen sedan deňeşdirýäň-de. Sen işiňe ýarasa crossover. Ýok, onda sedan. Men özüm liçna sedan goýan täze men şäher içinde sürmän goýan maşyny. Crossover men odyan halap baram. Ondan sen özüň chatde ýaşaýan bolsaň ýa sen zat bolsa, sen öz işiňe ýaraýan bolsa, elbetde crossover. Crossover bilen sedan deňap bolanok. Sebäbi her şeň öz ýeri bar. Sedan ol. Şäher üçin aýlanyp çyklar. Crossover ol eýlek beýlek gitmek üçin düşünýän, ol beýik maşyn. Şoň üçin beýik maşynyň näder sen crossoverlaryň içinde RX mi, Highlander mi, Kia mi, Hyundai mi sorana onu zat edip bolýar. 21 Camry näçe aldyrar? SC Class diýär. 21 Camry SC Class primärna 12 armadada oturt bolýar özüňe. Goýjalada oturtup bolýar ödem. Salama full Lexus 350 panoramik mon baxa näçe olar? Primärna $13,000-14,000 alyp bolýar. Şonu goýjalada alyp bolýar. Daýka sende näçe pulun bar diýär. Ey bilem o adamyň näçeligini. O ýerine näme maşyn maslahat berýär? Sedan ury dutkem dutawlon. O ýöne jygaçyly o crossover o Highlander. Dogry ýöne baxa последний Camry'dan gymmat diýär. O şägert alýan diýär. Goýun o şägert alman. O der haçan şägert alan, haçan or pensioner bolan ullu qara adam bilän okbar. Şonu alan atak näme men şägert ot men özüm bir novichok bu işte. 9 kelle 4
11 taksi bolan biz bir kadya. Yok. Ol 2011 bağım näme? Yanlış yansın o seret 2010'dan soň öküz kellelerin hemmesi 2,5 dämi? Men şeýle diýip bilýän. 2500 ay Corolla bardaýda zat Corolla diýil, bu maşyn arkaýna bermeli, ekonomiçni maşyn. Toyota Yaris 2017-18 näçe alsa bolar, reklam çıkaryp ber brat, men Türkiýede edim diýe. Toyota Yaris bahalaryny bilemok. Dogry maýdan. Hiç gyzyklanmadym şu maşynlarda. Iň bir başda çıkan hibrid Toyota'lyň birimi kaýdan şol şeýlermi şol Yaris. Yani yanlış bilenler no käwat kirediňiz avtoblogger maşynalary hemme zat bilýänler ýok. Hemme zat bilip bolanok bilýän-de. Her kimin bilýän bilmeýän zat bolýar. Yani öz bilýänçe zadyny dogry dol düşündirmekde. 20 Hyundai Sonatalar nähili? Gowy. Götünda garnaş owadan salam de. Wa aleykum salam. Ham Highlander näli kim o? Bu maşyn. Ak yolda maşyn näli Jitawur diýensiň sen Jitawur benim Jitawur diýär aýda. Gowy. Gowy. Alsaň bolýa özüň üçin olsa, alyp kireye etjek, ol bol etjek bolsaň ýok. Dost, kireye üçin Sienna 2008 mi 2010 iksam gowy kireye üçin Sienna tapagy ýok. 2020 kalmasaňyz bolýa kireye üçin däl olar. Amies 2021'den ýokarysy näçe alyp bilerin kopartdan näme? Seret bazawy komplektasiýany primerna 20 oturdursaň. $20,000. Iň pesi. Ondan pes oturtup bolmayan normal zat. Wa aleykum salam Rossiya. 20 km kopartdan näçe otura eliňe gelýär. Şu wagt bize bara 2022 km Airbag çykmak isleýär. Karadnoy zavodskoy kraskasy diňe kapot bilen bumper çalşylan şu taýam kraskasy bilen galan ýene kraska ýok. Faralary kreli ödünki $12,000-13,000 otyr. Gatgow zat ýöne. Arasda zat. Hatchback 3.2 motorlu maşyn bardy bilýäňizmi? Ýok, hiç ýyl. 3.2'lik Opel bardy, hiç zat bilemok. Bam näme oňar gelýärmi? Ilkinji çykan hibrid Prius men ýanky zat bilen çalşdym. Aýtjana, hemme zat bilip bolmak. Hibrid Toyota ussuz zapças ýagdaý nähil indi ba. Mesele ýok. Arkaýnal benim takamada haýsy maşyna yer samolyot diýip bolýar diýe. Yer samolyot diýip asa da diýerler. Yer samolyot diýip Aşgabatdan da şu olatlayan taksilara değil ya. Olam aslamına köftü duta olan lisiçka babıçka. Wa aleykum salam kazan. Öküz kellen numarasını koymasın de. Vah. Bolyan vatta dost. Video çekýän ýa-da ýa-da edýän nomer alman aýdyp bolýar. Şoňa zat bolýar. Lada 7, lada 10, lada 15 haýsy maksat berýän. Haýsy ýumşak çydamly diýär. Iň çydamlysy 7-nji öýtden şolam. Ya 6-njy my? Ýöne özüň haýsyny halýan men mysal üçin 7-ni has goýan. Öň men 15 goýarym, 15 sürädim da 15 şu adam goýan gara 15, gara 7-nji. Käwat arzuwlarda ýaşaýan Lexus bolsa, bir sanak bir внедорожник bolsa, Ford Raptor. Ondan soň gara 15 bolsa, gara 7-nji bolsa diýip ullakan howlda ýaşap ýörler. Şoňa ala şoňda pikirlebdi başa. Magazin bolýam şu Jitawur. Hawa magazine pastyana baryp sürüp test edip bilýäňiz. Wa aleykum salam. Moskwiç gerekdi. Gel dost. Hayran plaçym näçe bahasy 20 aşağı. 12 Highlander nähil maşyn masaýtlarym. Elbetde 12 Highlander iň bir populär, iň gymmat Highlanderlaryň biri. Bize Daiko Renault logon bam Türkmenistandan. Men görmedim. Kia Cadenza näçe bilmedim ona bara. Onun nälikligden bilemok. Daha şoňa açan gitmeli öde, gitmeli öde. Daha şoňa. Nesip bolsa. Wa aleykum salam. Ford Explorer ST Copart'tan näçe şu 15-18 dolar aralygynda usluga $100 dost. $100 alyat. Açyk hemme zat. Am gowy işgidislik 2000 bar üçlük babıçka näl ulaw.
Gowda da babçyka lisiçka bilýän da ýöne inni garra dolaram könül ýa. Näl gow bolsa da könül ýa. Şol näl daýy adam bolsa şol garra ýa. Mesele ýok. Näl gow maşynam könül ýa. Şoň üçin şylaçyna ýyl täderek wagtlar bas berem. Ýöne lisiçka babçykam gowda zapçastardan lüboy zapçasty ba wastanawi edip bolýa. Paçka edip bolýa da maşyna. Kitay zapçast gomu kadya Dubay'dak. Bilmedim dost. Bolýandyrlar näme zapçastlar o. Zapçastlardan bizde radnoy ingo hasaplanýan zapçast bizde angar öz radnoy. Xitay zapçastlar uje pes kaçysto hasaplanýar. Men aýdýana da Lexus'a farly çalşaý şonny pawa sararly men agardy we moronok. Faram töktürip içini arsaladyp Palrov gedende de bolanok Xitay fara oýmaly ýa-da angar fara gözlemeli. Angar faralarym hiçsem ýalpylap duranok täzeýalik sebäbi uje maşyn gili geçenne. Ondan şoň üçin öz farasynda Zavodskoýna gezip ber. Xitay fara taksaň Xitay fara da Zavodskoý bolýar sar bolup geçsin de näme. Zato Zavodskoý basaň da men şey dip çık öz sasaýandyr. Atak hemmeseden oşon birinci klas edýändiňe. Ki Optima aljak bolýan seň videoňdan soň maslahat beräý, am şol maşyn alay dost arkaýyn al, mesele ýok. Menne uje Kia Optima ba prostoy Amerikada basylly gelip otur Amerikadan gerek diýsem şonu satyp bilýän $2500. Menne badyr Kia Optima. Men özüm 1500 bassym, $2100 tölegini etdim. Komissiýa zady we soň çok kopasta ýankadan zada çenli. Porto çenli yol kirýän bar. Şol wagtdan uje men töledim. Gerek diýsem men gönaýtdan $500 haýrym berseň men şonu berip bilýän. Sebäni şu $500 men onu ardan bassym. Aýrbak çykmadyk. Gara reňki bir reňkini urtnan maşyna. Başga hiç letme zady ýok. Türkmenistana gat. Bardos gabır bolsa da ýalanda atjazma ýok, gaýrat ede o. Bizem şu ýerde ýaşap ýörüz. Bizem görýär. Ýalanda atjazma, gaýratma. Men ýurdum barda hiç ýyl elbet sat diýmem. Ýekeje ýurdum ma. Daýka haçan maşyn ardanly. Tomsa ýakyn dost. Tomsa ýakyn. İşlemeli hem yerde de işlemeli olanlar. Eyle beyle diýmeler diňe işlemeli. PUBG'da oynamalylar, ýatmalar diňe işlemeli, hereket etmeli. Bolla. Brzgavik taksana daýko. Menkide Zavodskoý Brzgavik gelenok. Şoň üçin men dakamok. Zavodskoý gelenok şol. 11-12 abalon näçe alsaň bolýar agam diýe. 11-12 abalon $15,000 içinde gidýär ýagdaýyna görä. Ýöne $13,000, $12,000 tap bolýar. Kazakstandan salam, wa aleykum salam. Marda alyp bolýarmy maşyn hawa mesele ýok näme. Hundan sana tanya Kia Optima ikisini haýsy maslahat berýär. İkram gowy. Özüň haýsy men özüme bir hil Kia Optima has gowy bilmedim. Sen haýsyny da edesen. Men öýde dost. Okaýana Kia Optima ikisinden haýsy maslahat. Kia K5-24 araly näçe alyp bolýar gelip düşene seret. Şu wagtda sowlanyň bir aly. Anny biz alyp berdik de. 12.000'e, 11.000'e ya $12,000 yapılmaş ol. Hemme rastamoşka saat bilen bile. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Volgograd. Dost. Bayan X5 2. Go maşyn alyp bilsen. Saklap bilsen. Highlander 2010 limited näçe bolupdyr häzir diýe. 2010 limited primerna şo $11-12,000. Babıçka näçe baha diýen maşyn maslahat berer. Seret babıçkan üçlük fullary 8 ýarym şu wagt. Prostoylary 6-5 şoňalak.
Daýka okumadyňla meniň ýazanym 99 awalon ýagdaýyny aýdyp beräý bahasyn. 99 awalonlar primärne 5,5-dan başlaýar. 7-8 miň dollar çenli gidip bilýär. 7-8 miň dollar berseňiz ýöne gataýlygyň 99 awalon bolýar. Atak 6-da tap bolýar, 6,5-da, 5,5-da şoňa ýagdaýyna görä. Wagt tyrlaryň hemmesi ýolly işleýärler, düşünýärmi? Tyrlar saklap bolanok. Aşgabatdan alsan gowy. Aşgabatda ýyl könürak maşynalar gymmatda. Onu mardan alay edilir. Galanam özüm gözde her hil etde düşünýärmi? Aýtjana Aşgabat maşyn bazarlar men gitdim görkezdim. Men hazır Aşgabatda gymmat diýen Aşgabatlar halary. O bilýän hakykat maşyn bazarda ýöne gör. Serdin bärdenim gowy maşynlar alyp gitjäler. Beni ba Camry var 2018 15 miň dollar. Baha gymmatrak ýöne gaty gowgat da. Şonu Aşgabatdan alyp gitjä bir nädir. O da al gymmadan la gymmat satat gelýär. Şuňa şoňa iň gowy maşynlar Aşgabatda ýöne. Räne gaty gowy maşynlar bar. Ýöne bahalarym şoňa ýokary. Sen şu arzanrak satdyň, men sana aýtdym. Şu soru jogap berýär-da. Hay soru Zaporoje obzor edeydi bolýa. Dos Prada-my ýa-da X5 2005, X5 2005 elbetde. 2013 diýjem. Kia bayram aly pajywaýt, kak bayram aly pajywaýt. Bayram aly hemme zat gülýär, Hudaýa şükür. Geldim 10 ýyl bolan soň prosto hayran alyp bir giden boş ýerler ýatyrdy. Hemmesi застройка. Hemmesi застройка. Sanatoriýaň bu gaplar boşdy. Застройка. Täze öýler. Diňe gatkan застройка, diňe guruluş gitýär. Gaty aýlygan guruluş gitýär. Hemme zat gülýär. RX näçe gelýär? Mara kopartdan näseret. Herkilek RX komplektasiýasyna görä ýöne iň pesi bir 20 miň dollar gerek. Iň pesi. Ondan pes getirip bolmaýmasa. Sawol dost janyň sag bolsun. Şu maslahatlam size peýda etýän bolsa boldy, men işim şol. Bazardan ýa-da tamakarstya. Gözlemeli maşynalaryňda 2 ýerdenem görmeli. Bazarda şeýle zat da sowdalaşylýar. Men nawara holgun 3500 dollara koydum Samsung Camry. Ölýän ýeri şullýyp serowna gelip bara 3 sagatlap. Uzak günläp ýalbaryp durýar. Şoňa beräy. Şoň üçin bazarda biraz baha gymmat aýdylýar. Ananyň 22 miň dollara Highlander'ı 19.500 dollar alıp gittiler. Düşünýärmi? Ana şol. Sawol bırakmasın düşünüp ben böyle gende mesele yok. Salam aleyküm gomy 7.000 dollara näl maşyn bolar ýyly täzerek. Ýyl täzerek. Duraýtdyň. Kia Optima infrastoyna alan 2020 mark bolýar. Ondan ýyl täze gowla tapmarsyň. Kia Optima 2-4lük arkaň alberin oglanlar. Realne bu maşyn ekeni arkaň alyň mesele yok. Men özümde baza aktif aýda bok men prosto diýýär. Dastoyny maşyn bahasyna görä. Elbetde pulunuz kän bolsa Camry alyň. Ýöne pul bolsa ana şol. Hyundai ýa könül şol bir model bar şol. Ýani ýöne soňkular ýanok. Elantra zat ýanok. Amki Optima 2'lik Full GT tama getirip bolýarmy? Kia Optima ona bilemok ýöne Kia K5 men dostum ally GT 2'lik motor aýlygan sat. Im GT Liner, im GT-dir sportivnysy şol twin turbodum motor, öýle turbirli motor karoçy gataylygy 305 atym güýçi ana şol gelip oturar, mesele yok. Emme ýa goýan aýda daýka diýär mobil. Daýka Avalon näme üçin çykmaýar düşünje aýda Avalon. Avalon näme? Bilemok dogry aýdyn. Näme üçin çykmaýar? Любой bir zat durýa seriýasy. Скорее всего, sпрос azır.
Näme üçin aýdyn? Avalon, Sonkudor, Spros, az ýalar bar men hissat bilemok ýöne niçil statistikada tetme prosto öz pikirimi aýdandyr. İnternetden da atdan şu wagt bu soraw berdim. Men özüm şu wagt pikirlenime. Näme üçin men şu soraw gözlemedim? Renne Avalon näme üçin ünni zat edilen ol. Uroja Hytaýda men ýa-da bir ýerge çykarylýar diýen täzeler hem bolan ýöne ne opşam kaby duzurly. Sprosun azalmagy. Sprosun näme üçin Avalon'a azally? Liçne men öz pikirim. Skary su azalandyr. Sebäbi täze Avalon bilen täze Camryň näme tapawdy? Kim bilýär? Maşyna oturýanda täze Avalon prosto lüks. Sürýäňe gatyrlygy şol bir zat. Näme üçin men $20,000 bereýin, $10,000 Camry alyp bilýärkäm. $10,000. Näme üçin bereýin? Düşünüňiz, ana şoň sebäbi. Öň Avalon'a men bilýärdim näme üçin Avalon'a köprek pul berýärmi? 2012 Avalon'a minýäňe mıssyjak zat bilýärmi? Mıssylap çykarýar. Gowy ýöremesin, gowy ýol tutmasyn, mıssyjak zatda ýumşajak, ýumşak aýlanýar. Täze 2 tam şolur zat boldy. Ana şo sebäpden manda Camry diýär şondan. Amdut Camry ýa Ki Hyundai haýsyn alsaň, mene özüme ýyl täze zat aljak dost. Men öz pikirim pastaýan ütgäp bilýändir. Şoň üçin aýdym. Men liçne özüm ýyl täze zat aljak. Ýöne dut kapry gop. Her kim öz pikiri bolýar. Men aýdýarym da maksimum ýyl täze zat alan. Maksimum. Kredit men 50 tali 9 aralygyna näme maşyn bar? Dut Camry, dut Avalon dost. Dut Avalonyň gowlat ýok kreditme üçin 99 Avalon, 96 Avalon narmaýatyny tap bilseň olaram gow kredit üçin. Şu wagt haýsy ýyldan ýokary maşynlar geçýär 2020 we ondan täzeler. Jylaçylyna Camry alsaňyz 2020 ýyl alan. O hozurlyk tehnikalaryny görüp beräýdi dost. Belarus traktory. Aşgabat maşyn barda, jygyrlykda bar ha, şo taýda bar dost. Barp akyn göräýin. Men prost eýlerini tapmadym. Elektromaşynlar haçan gelerkä, o gelip başlady öýden bizde elektromaşynlar. Täze şäherde, täze arkada şäher guruly bilýär-de. Şo taýda diňe maşynlar öýden men ýalňyşmasam ýa inni bolmaly möýda şoňa bir zada bar. Toşna bilemok elektriçisk maşynlar inni gelip başlar. Palibomu bizim dalneşem elektromaşynaya çykdy. Ýöne elektromaşynaň öňürsü bizin tek gibrit maşyna geçmeli. Gibritden soň şu elektro. Ýok şodan geçilýär 2030-a çenmi, 2040-a çenmi, oja kaby zeleny energetika, ýok şodan geçilýär. Boldy, şoňa da geçilýär. Edil tutuş dünýäde nähili bolsa bizde de şoňlar bolýar. Elektromaşynlara men liçne özüm nähil garayan seredin. Men wara şu telefonu zaryada goýup bilemok. Öz telefonumy prosto ýetir, kana powerbank kullanýan. Diýjek zadım. Пока что elektriçik maşyn liçne maňa gerek gel. Realne gerek gel. Men hazır diýeli maşynyna şu wagt aýlanyp geldim. Zaryada goýdum. Birden diýeli aýalym radoma gitmeli boldum. Bir ýerine balnitsaya, bir ýerden habar gelle, sroşna gelme. Men näme deýin? Ýarym saatdan bar ýa telefon maşyn zaryatda diýinmi? Bir bilen şuňa bir kiçik akkumulyator bolsa, şyrk goparyp takyp basyp gitsen, ana onna bolýar. Atak elektriçik maşyn liçne men özüme paka gerek. Tesla ana alasyn gelýär, çysta Tesla bolan üçin. Atak gerek. Polnu benzin nol edip gelem dedi. Men zapravka palibom bar ýa. Bardım. Zapravkada 200 tane maşyn bar. Agam sroşna bir zat boldy. Geçäýin ne diýseňem, geç dost ýa. Lüboýam. Liçne men özüm bilýän bir gezek bardyk. 4 maşyn bardy. Agam biz pata bar ýa, realny pata bar otursa sroşna. Bolly mesele ýok. Bizden şo zatda. Şoň üçin aýdýan nädir? Başga ýurtlarda oňa zat ýok. Erkekçe aýdaýyn. Näme olay garaş oçura diýerler. Biz oňa aklat çok bizde türkmençilik edilýär. Türkmençilik diýerler. Şol o edil pravila seresen kaby bermezler ama her kim öz oçur her kim alsa ýöne haş desen bizim adam edilýär. Düşünüňizmi? Ana şonu. Mart aýyny alyp bolýam da awar bolýar. Elektromaşynlar haçan elçinler barda düşünürdim. Genelde
Kenancı yolluk ama etdiler da o. Elektromaşinler köp bolmak üçin elektro zapravkalar köp bolmaly. Hemem köp ýurtlara elektro geçýär tok. Gowy bolup geçen okuna bar benzinler rahatlar ýolum. Düşünýärmi? Problem olurda gymmat şondan geçýärler. Bizde mesele yok benzin, Hudaýa şükür. Allyň bardyň zapravka goýdun, gaýtdyn. Şoň üçin biz 3,5 motor, Ýewropada zatda 3,5-lyk motor sürüp bilýän aho, bizde her ikinji adam 3,5-lyk motor sürýär. Düşünýärmi? Şondan $15,000 bolan Camry diňe 20 Lexus, Toyota ya BMW seredip bilerin ya. Tawr size köpmi abzorunda gördüm. Primerno 150 maşin satypdyrlar 1,5 ay 2 aýyň içinde. Onuň kän mi azmy özüňiz hasap edeň. Meň pikirimçe kän spros. Hemem kreditden mada düşünýärmi? Hocam baz maşin bazary haçan? Hocam baz maşin bazaryny bilemokdum men. Ba bolsa baraýar. Iň soňky çykan Yes bilen iň soňky çykan Avalon bile abzor edäýdi. Ha, bolýa gowy pikir kstati. Ýöne Lexus ehrapdalaryň gowy bolýa. Toyota'dan Lexus gowy näme üçin diýenem? Toyota kompaniýasy asly bir budjetli maşin çykarýar. Yani Landdan başga da Land Cruiser, Prado bolarken bir budjetli däl, gymmat maşinler. Yani asnamnoy Camry diýdi, Avalon diýdi, Luboy zaty Toyota'ň budjetli. Ondan soň Toyota kompaniýasy bir diýip satyp goýýar. Wa Mercedes'a şonu lüksün çykarýarlar. Lexus'um şol lüksüri näme? Amerikan ady var öde. Tipa Amerika üçin edýärler başda. Näme üçin Amerika üçin edilýär? Amerikan pulken Luboy maşin, Luboy da alyp berýärler da, lüksüri näme? Usaýym şoňa ýapyrlar diýýärler. Lexus'un dadyny ýazaýyn sana Google'a. Şol Lexus'y Amerikan rynoguna çykarylýar. BMW Mercedes'den komfort uğruy, deň bolmaly. Şoň üçin ana çykarylýar şol Lexus'un. Şoň üçin Lexus madama Toyota'dan gowy bolýar. Şoň üçin deňeşdir oturmam onu. Infiniti näme maşynaýdy diýär. Infiniti. Öz maşyny bilemok Infiniti var, Capcan bilýän öýden men bir. Nissan Murano'dum. Kadiyana Infiniti men kän bilemok da. Öz maşynymy satan ýagdaýymda $12,000 satjak dost. Audi abzor barmy? Niwa abzor edem okmam. Kstati Niwa ýapmyşdy. Niwa abzor edeliň, näme üçin edem doýdy? Ana şol. Lüks eksport usamaly sana ediler şol ana şol. 20 Camry näçe alyp bolar tamada. Bärde bar Türkmenistanyna $15,000-16,000 şolar. Men kella marketde sorulur jogap ber. Finaline jogap berende otonoň ýapalyň efer ýadadmy? Daýanç barat şaňlaşdyk öküz kella bar diýdim 3,5 motor agdary aýdyk geç sataly gerek diýen bolsa nomer berjek. Ha o 3,5-lyk zatmy S-klassda däm şol Snezhka ahal nomerda. Gatgowy bar ekeni. Bahasy ulalaşdan kime gerek bolsa gatgowy ekeni suratan metal ýanyp çykdyr maşin. Galanan baryp görmeli kime gerek bolsa. Badyr öküz kelle S-klass 3,5-lyk aýrylan sat. Daýka bro takamadan Russiýa tovar işlän kargo bilen barmy? Ba, nädir adyny aýdyn. Näme kargo daýşar? Şöhratdym. Destan kargo men Telegramda da bolmaly göreýin nädir? Destan nipýaz Instagramda bolmaly, Destan bolmaly ady. Şo proje nadyoşna ulanyýan bir küsapar getirdi zatlary. Destan bolmaly. Aýdy küçede uğraýar, karoçy. Ana şöyle etdi. 10 kavalon gerek Kovzat sroşna diye. Oğlun $13,000 var da Kovzat $11,000. 11 yıl 11 12 şol zat. Go işinde sinlik 2001 üçlük babıçka näl ulo. Mesele yok da go maşin. Eleksi çıkarsan abzor edecek. Elime düşeni o. Bu yıl toy planına bağ olanlar öylenmeli bu yıl. Vaçitlayın o. Gezip billik.
Benza bizde kan halanan ok ýöne. Köýtürna men maşyna aljak bolýan mara barjak jaňlaşaly bolly mesele ýok arkaýyn. Hawa resulun kamerasyny soraýarlar. Ýertir şo bir kliyendama görkezler şoňa. Hanan oglanlar hemmeňe de janyňyz sag bolsun, kim näkil maşyny isleýän, ýa-da öz isleýän maşyny almak ne halal puluňyzy şuňa ele firolu göwnüňiz ýarandyr diýip pikir edýän like kommentary ýatdyr çykarman şu like kommentary bara köp pikir edýän like üçin edýän kommentary üçin ýok like kommentary üçin de prosto приятно bolýar häzir bir zat birine aýtýan bir zat edip berýän sag bol taň rekasyn däýär ana şol sag bol taň rekasyn men eden işim göwnüňiz ýarayan bolsa bravo olsa benden like kommentariýany goýup men motivasiýam artja dalşy diýen like kommentary üçin YouTube pul tölenok, başga ýerden pul tölenok. Özüm üçin bir gowdarek priýatna bir bilemok like kommentariýany goýsam goýmasam şu afterchat galyp ýa ýene bir zat oňa zat ýok. Prosto priýatny bonus. Häzir plan zat birine etýän sawal taňar ana şol zat bolýar. Şol sawal taňar rekasyn zatda. Tagy maýdyň sawal taňar rekasyn o da gerek kommentariýada как бы görýän de ha şunça adama zat edýär dip işimiz ýarýar dip. Şoňa golanlar, dawaçy, janyňyz sag bolsun, işiňiz uğruna bolsun, samanjy işleň her kim nirde gezip beren bolsa, nirde okap beren bolsa, samanjy okaň, özüňiz gowja serediň, öýleneliň, o ýeteliň, o hawaçy da, ata ýürek kysar öňüne. 25 azýady S-class näli? Şunu 25 azýady S-class. 25 azýady näle bolýar? Düşünmedim ha. Hökman hepde de bir gün biz efir etmeli. Şoňa 6-njy gün bazar onu sebäp gürleşmeli. Dawaçy habarlaşar. Efiri sahran edecek. Soňam geçip like kommentary goýup podelitse deň dostlar. Dawaçy.